Assalamu alaikum vatandaşlar. Men bu çıkışımda Kalkamat Hıdırıp'a yüzlenen kalkamadağım. Şol çemçilep toplan avrayınıza okaralap döküp başladınız. Esasen aktivistlerin mertebesini kemsitmek bilen siz öz avrayınızı peseldiýäňiz, kiçetlýäňiz. Siz özüňizi siýasatçy, analitik hökmünde tanatjak bolýaňyz, emma siýasatda politkorrektness diýen düşünje bar. Sizde şol yok. Siz öz çıkışlarınızda tankit diýip hasaplaýaňyz, emma ol tankit däl, töhmet. Yüzün kursun sen vur. Çık. Näme diýer ýazyzy näme? Esasen şol soňky çıkışymyzda size teklip edildi. Ol teklipde bir utanarýaly bir zat teklip edildi. Size bir faktu konkret teklip edildi. Hapa sözle aýdylanyp, emma siz ol teklibin jogap bermen, teklip eden adama şahsiyetini kemsitip başladyňyz, töhmet atyp başladyňyz. Ondan daşary aktivistlere geplep başladyňyz. Yüzleriňiz ur kursun sizin. Keşpiýiňiz aýtdyrmaýyn sizin. Näýleýsiz adamlar? Bir bazardaky şäher aýallar bolýar. Şoň bilen deňrek bolduňyzda özüňizi. Siz o öz çıkışyňyzda bir seredin we pikirleniň. Siz ötünç soramaly kimseden adamlarınızdan. Menen şol teklibe goşulýan sebäbi sizin teklip edýäňizde partizan şereketleri, onuň halk goşuny menen barjak, men bararym 500 adam bilen diýip aýdýaňyz ýöne şol teklibi näme zakrypit etmek üçin, tasdiklamak üçin sizden bir hereket görkezmeli ilki. Ol partizan hereketem bir asly manysy bar, ýöne sizin halk goşuny diýen ideýaňyz boş, sizin boş gepleriniz bolup çykdy. Özüňiz tek näme tasdikladyňyz onu. Şoň üçin men Ahmet Rahmanowy goldaýan, aktivistleri goldaýan we siz ötünç soramaly aýdýan. Çık. Näme diýer ýazyzy näme? Başga bir lakırdap gepläp ezik demedip mırtıňy aýtdyrmaýyn sizin. Tonşsuzlar. Näme diýip bular aýdar ýa sözüm ýok adamlar. Puh!